Pikirlendim ýagşy-ýaman hakynda. Ähli zady ýagşylyga ýordum men. Eserleriň gylyksyz gahrymanlaryny ýeke-ýeke aýry okap gördüm men. Wakalaň kem-kemden manysy gaçyp, göýä bölek-bölek üzüldi zynjyr. Näçe bulagaýlyk edenem bolsa, eseriň içinde gerekli kejir. Filmiň içinden ýamanyny saplap, lentalerde täsin ýazga geçirdim, päsgelsiz dünýäni kino hödürläp, tomaşa zalyndan alyp gaçyrdym. Dünýäniň ýüzünden ýamanyny aýryp, göz öňüne kän pikirler getirdim, munda-da ýagşynyň gadryny tapman, bu durmuşyň akymyny ýitirdim. Älemde garşylyk gerek zat eken, Tebigat zynjyr şondan düzülen, Ýaşaýyş durmuşyň gizlin syrlary ylymlarda kanun bolup ýazylan.